Onsoň başlaryna elini goýsun diýip adamlar çağalary İsa'nın ýanyna getirdiler. Muny gören şähertler çağalary getirenlere käýediler. Emma İsa çağalary ýanyna çağıryp, "Çağalary meniň ýanyma göýberiň. Olary saklamaň. Sebäbi Hudaýyň şalygy şular ýallaryňkydyr. Size dogrusyny aýdýaryn. Kim Hudaýyň şalygyny çaga ýaly kabul etmese, ol ýere asla girip bilmez" diýdi. Bir ýol başçy İsa'dan: "Ey ýagşy mugallym, men baky ýaşaýşy miras almak üçin näme etmeli?" diýip sorady. İsa oňa: "Näme üçin maňa ýagşy diýersiň? Ýeketäk Hudaýdan başga hiç kim ýagşy däldir. Sen tawşyryklary bilýänsiň. Adam öldürme, zina etme, ogurlyk etme, yalan şaýatlyk etme, ata-enene hormat goý" diýip jogap berdi. Ol adam: "Men bularyň hemmesini ýaşlygymdan bäri berja edip gelýärin" diýdi. İsa muny eşidenne oňa: "Seniň ýene bir kemiň bar. Nämäň bar bolsa satyp, garyplara paýla. Şonu gökde hazynaň bolar. Onsoň gelle meniň ýzyma düş" diýdi. Ol bu sözleri eşidip gaty tukat boldy. Sebäbi çapdan aşa baýdy. İsa onuň tukatlygyny görüp, "Baýlara Hudaýyň şalygyna girmek nähili agyr. Bir düýäniň iňňäniň gözünden geçmegi baý adamyň Hudaýyň şalygyna girmeginden aňsatdyr" diýdi. Muny eşidenler: "Onu kim halas bolup biler?" diýip soradylar. İsa: "İnsan üçin mümkin däl zatlar Hudaý üçin mümkindir" diýdi. Petrus oňa: "Ine, biz ähli zadymy da taşlap seniň ýzyňa düşdük" diýdi. İsa olara: "Size dogrusyny aýdýaryn. Hudaýyň şalygynyň hatyrasy üçin öýüni, aýalyny, doganlaryny, enatasyny, bala çagasyny taşlan herkes bu döwürde ýzyna ençeme etse artyk edip alar. Geljek döwürde bolsa, baky ýaşaýşa gowuşar" diýdi.